halk döredijilik eserlerinde giňden meşhur bolan Ependi lakamly bir wäşi, degişgen adam bolupdyr. Halkyň durmuşyna mahsus milli aýratynlyklary özünde jemlän, il-günüň söýgüli gahrymanlarynyň birine öwrülen, hemişe şadyýan Ependiň adyna aýdylýan şorta sözler, ýomaklar, degişmeler agyzdan-agyza, dilden-dile geçip, biziň döwrümize gelip ýetipdir. Bizem Ependiň ady bilen baglanyşykly şorta sözler esasynda wakalaryň birnäçesini surata düşürdik. Günüňe güleýin Ependi, günüňe güleýin. Hä, bu ýene köne heňine başlady-ow. Başlaman beterem başlaryn. Haçan bizem il-güne meňzäp, il-güne goşularys, hä? Şony aýtsana sen maňa. Ahow, heýjan hatyn, nämede kem zadyň bar? Hana mal diýseň malyň bar, tüýsli etiň bar, iki sany towugyň bar, giden mal-garaň bar ana. Waý, Ependi, utan şeý diýmäge, utan-a sen. Iliň bir gapysyna sered-ä. Sygyr ýerinde sygry bar, düýe ýerinde düýesi bar. Seň nämäň bar? Bolar how keýwany hemmesi bolar. Alla sagynsaň bolmajak zat ýokdur. Dogruda. Şeýdip dogry zat aýtsamam gygyran bolýaň. Hany bar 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 aşyňy bişir menem öz işlem bilen bolaýyn. Eý Hudaýjan. Eý Allajan bereniňe şükür. Jan Allajan ynha Hudaý berse guluna getirip goýar ýoluna diýe. Eý Allajan. Heý heýjanjan. Heýjan hatyn! Ine, gördüňmi? Alla sygynsaň, bermejek zady ýokdur. Ine, gyraty mellegimize getirip daňyp goýaýypdyr. Aý, Allajan, bereniňe şükür, Taňry ýalkasyn, Allajan. Salowmaleýkim, Ependi aga. Waleýkim. Oňat mädele. Hudaýa. Ýeňňemem tap bir gowumy? Tap gowy-da. Ýok, bir bissimilla. Äý, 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 äý. Aýyr, aýyr, düş. How, o nähili düşmeli? Düş, peläket atdan. Aýyr lagly. How, näme boldy? Aýyr atymyň ýanyndan diýýän. Be. Nämäň ýanyndan? Nirä münüp barýaň, meň atymmy? How, Ependi aga. How, näme diýjek bolýaň, Ependi aga? O näme näme diýjek bolýaň? A nirä atlanyp barýaň? A nirä atlanyp barar öýdýäň? Oglanlaň ýanyna barýan. A barsaň bar, pyýada git-de, meň atym bilen ne işiň bar? How, Ependi aga, o nähili seň atyň, how? O näme meň atym? Bu at meň atym ahyry. Goý-aý, peläket, goý! Aýyr lagly. Hol, öý meňkimi, seret. Öý seňki? Ha, öý meňki bolsa şu ýer kimiňki? Şu ýer. Ýerem seňki. Ýer meňki gerek? Hawa. Şun ha, şu ýatan pil kimiňki? Ine. O pilem seňki. Ana şo gygyryp duran aýal kimiňki? Aýalam seňki. Aýalam meňki bolsa şu atam meňki bor da ha onda. Ependi aga, oýun etmesene, meni işimden alyp galýaň. Aý, goý, aýyr peläket et diýsene. Aý, kema sen meni işimden alyp galyp dur. Aýyr atym ýanyndan. Aý, Ependi aga, beýtmesene how, Ependi aga. At meňki ahyryn o. Goý, her aý ata meňki how. Ependi aga, onda näme diýsene, bu işi goý, kazy çözsün. Çözsün çözýän bolsaň. Ýör kaza gitmeli bolsa Ýör, ýör. Dur, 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 bu durşuma gitjek gel. Ha. Men bir işläp ýören adam. Bu işikde barsam maňa kazy ynanmaz, elbetde saňa ynanar. Donuň ber. Ondan gideris. Aý, bolýa, şu don bahanaň bolmasyn. Me geregiň şu don bolsun. Getir. Al Ependi aga. Getir. Häzir gyrat. Hana ber bärik. Hä. Ha. Boldumy? Häzir, häzir. Ha menem saňa şu dony bereýin. Me. Getir. Aý, Allajan. Hudaýa şükür Allajan. Eline şükür. Häzir. Allah. Hany men şuň ýeňini tapaýyn häzir. Hä? Boldumy? Hä. Ýör onda kaza. Telpeňem ber. Hä. Telpeňem ber. Çalşaly. Me. Me. Getir. Ine indi gidäýsegem bor. Ýör. Eliňi aýyr, eliňi. Aýyr, aýyr atdan eliňi. Hä. Aý, kaka. Ependi aga! Hä? Sen meň atyma dawa et. Heleý diýip atym babaý atym atym diýip. O muny sen bolmaýan zat ahyryn Ependi aga. Bolýa şo näme üçin bolanakmyşyn? Gow gow atyň meňkidir daşyndan görnüp dur ahyryn. Goý aýt peläket ýalan sözlemek işiň ýok. ýöne. Häzir o dawany kazy çözer. Çözer, çözer. Kele gap diýmesem ýöne meniň mellegime eýe çykjak-aý walla. Ýok-how, mellek seňki ýöne at otlamana bar. Goý, goý, biderek gürrüň etme, peräket diýse. Essalawmaleýkim kazy aga. Waleýkim essalam. Gel görýin. Salowmaleýkim kazy aga. Waleýkim essalam. Tüweleme güneşläp çyk otyrmy? Hawa, güneşe çykarsaň geliň geçiň. Kazy aga, dawalyja geldi. Özem gaty bek dawaly geldi. Hawa, alyp gelýäňizmi ýogsa? Kazy aga, ynha şu meň atyma dawa etýär. Ýok, Ependi aga, beý diýmesene. Özi meň atyma dawa etýär. O nähili dawa etýär? Oňa biriň geplesene, näme boldy? Kazy aga, men aýdyp bereýin. Hawa. Neme, han sen aýtsana. Şu ýaňky görkezen öýüm kimiňkidi, hä? Öý seňki. Ha, seňki eken. Hawa. A, ýer kimiňki, ýer? Bu ýerem seňki. Ha, seňki eken. Hawa. Onuň ýaňky şol öýde gygyryp duran aýal kimiňkidi? Ha, olam seňki. Ha, seňki. At kimiňki? Atam seňki. Ho, ho, at meňki. O nähili seňki? Ýöne mellegini otlamana bar. Görsene, görsene muny, görse muny tapýandyr. O nähili seňki bolýar? Öz diliň bilen aýtdyň-a seňki diýip. Hawa. Sen näme dawa edýäň, a? Ýok, at bar-a, Kazy aga. At bilen makan ugraşarlar. Ugra diýýän. Tonsa näme haýran galan bolýaňmy? Ýüzünde utanç ýok, görýäňmi? Äý, ýalan sözleýär, häý. At meňki, at seňki. At seňki eken aga. Kazy aga taňry ýalkasyn, taňry ýalkasyn. Kazy aga diýýän-ä. Siz bir kazy. Hawa, halal kazy. A siz-ä eşeklik edip ýörseňiz, menem at münüp ýörsem gelşiksiz bolar. Siz gowusy şo aty alyň. Men? Hä, maňa-da eşegi beriň. Haý, Ependi ýeri muň yzynyň hiç hili oýny ýat ýok gerek? Ýok, Kazy aga, gaty arkaýyn bolgun. Men eşek alyp gidibereýin-ä. Aý, onda bolýa. Taňry ýalkasyn, Kazy aga, taňry ýalkasyn. Gelipdir, gelipdir. Taňry ýalkasyn. Bolýa, Kazy aga, taňry ýalkasyn. Bu nähili boldy-aý? Bir ependijik gel bakaly, gözüňe görkärin sen. Eý, Ependi aga, bu näme etdigiň boldy? O näme, näme etdiň, o näme, näme etdiň? Atymy ber ahyryn yzyna. Ahaw, inim, men saňa hiç kaza gideli diýdimmi? Hä, özüň diýdiň. Ana indi atyň kazydan al, mende at ýok. Näme? Atyň kazy aldy. Hä. Aty kaza berdiňmi? Hawa, kaza aldy, mende at ýok. Awy, inim, ber inim. Ha. Gowusy men seň donuňy ur bereýin. Ber, ber. Me, donuňy ur menden al. Ine. Al. Al. Nesip etsin donu. Taňry ýalkasyn. Wiý, me, telpegiňem me. Getir, telpegiňi. Hä, bolýa. Saglykda bolsun. Hüm, donuňy al, telpegiňi al diýen bol. Duruber bakaly, sen jagaş ependi, menden almytyňy alarsyň. Hüm. Gorkmaň, how, gorkmaň. Şu gorkaklyk uly zat däldir. Atamyň atasynyň atasy gorkaklyk uly zat däldir diýip aýdypdyr. Dogry aýtdyň. Çekmem dykylyp gelýäňaý. Bir gorkmaň iňňe gara ýöräýä arkaýyn o. Äleýt walla. Näme? Şu şagaldyr gurtlaňam halys etdaý gygyryp diýýäler. Sesi galman geçdaý. Bagyň üstünde şagal gurt näme işlesin-aý? Be. Aý şu soňky şagallaň gäwäzi aýlanyp ýör how. Hä? Çykyberýär şular dyrmaşyp diýýäler. Muňa seret. Sen näme ýatyrsyň? Ha? Tur-a näme ýatyrsyň bärde beýdip? Ýokarda şagallar boljak bolsa, şahta geläýeli. Tursana-aý! Şahtada gezýän zatlyk däl-ow. Senem-ä bir tapdyň taýda. Men erteden bäri düşündirip otyryn-a size, how, gorkmaň diýip. Bir merdiräk bolaýyň-a, how, gorkmaň-a. Haleý diýip, bir arkaýyn duýuň özüňizi. Hawa. Bel sargap goýberdiň, şol duýgurrak boluň, how. Hiç gorkmaň. Howly goýberseň. Goýber-ä elimi. Ýolluň-a ene. Aý, elimi alyp ýetişýäň-aý derrew. Elim dur-a duran ýerinde. Gorkmaň diýip aýtýan-a men size, how, näçe dykyz, bir giňräk. Mert boluň. Oho. Garaňkylyk näme-aý? Çepbäň çykmaly beýgi. Ha, şu dagmy şu? Hawa. Ha, o dag diýsene. Hawa. Eý, her gezek men-aý. Ne bije çaýlyň. Hawa, hawa. Eý, ýok, bije bir diýmäň-eý. Hä. Özüm gideýin. Bar. Bar onda. Ha berekella. Bor aşyň ýara. Ho. Eý, üstünde oturyň galman. Daň atyp gelýär. Bir dellem irkileli. Bolmasa ertir özüňe çiş kakylan ýaly. Üns berme. Ne bor? Geçer gider. Näme boldy? Näme boldy sen? Hey, sen näme geldiň howştaý? Ot garaňky bolsun. Ikä men alyp gideýinmi? Al alyp git alyp git ýaradan gelmeýin Ara bak. Eşitdiňmi? Özüňem durdumrak bol merdemräk bol how. Birden ependi geçip gitse näme diýýäň? Ýa sen birden iş bitirjek adam aý walla. Beg sargap goýberdi şol gözüňe goluň how diýip. Gorkma how gorkma. Gorkamok. Şuny iberdik ol men hiç ynjalygy ýok ýa. Şu irkilik galaram ependi geçerem. Indi anaw bege näme jogap berjek? Men gideýin. Sen nirä? Onda sen gidip gel bari. Aý ýok, men-ä gitjek bol. Men gitjek gaýdyp goýsaň otur onda şu taýda. Sen näme gitjek bolýaň? Dagy näme edeýin, gitjek gaýdyp dursaň. Oho, oň ýalam bir zat bormaý? Bela. Hüş gelewer, äý düşelewer. Hüş! Hüş! Taşlap gidiberdim käni. Ha. Geldi mi? Haydi. Haydi. Haydi öyle. Haydi öyle. Hay, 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 hay. Olay size wara. Näme üçin samynlykdan haltam men size. Sen näme gitdiň bu taý? Näme gygyrsdyň? Gygyrsdyň, gygyrsdyň. Sen niýe aýak goýdan gezýärde beýan beýan jyzly ýatyrdyň. Züwwetdinler diýýär. Kowdum guşlary. Näme kowduňyz? Guşlary. Guşlary, guşlary. Eý. Şuny özüne äkitmesek gaýtmaýar bäri. Bile gidäýeliň-le, bile duraýlyň şo taýda. Hä? Bile duralyň. Hawa. Üçümizem bir ýerde. Hawa. Ýörüň ana şeýdeliň. Bolmasa bizden iş beren bolmaz how. Ertir nä tez gelip sorar. Hany ependi. Turuň! Eý! Eý, hany ependi? Hany ependi? Hany ependi? Haý, hany ependi? Hany ependi? Goý, men-ä sizden sorap durun. Hany ependi nirde? Çyk, çyk! Men häzir, häzir, häzir. Çyk! Hey! Çyk! Bulary men häl tabşyrdym ha. Häzir. Gelýärmi? Gel. Gelýärmi? Gelýär. Hany? Ha? Gelýär. Hany? Gelýärmi? Gelýär. Hey! Getir beri. Gelýär. Gel. Gel. Beri gelýär. Esim esim eşeğim Hem ketja hem ketjesin Edäýmeseň diýenim Okaryn men tepbedin Edäýmeseň diýenim Okaryn men tepbedin. Ataň algyr har golak, eneň algyr har golak. Ot getirsin düldülim, suw getirseň argama. Ýorgalygym ýorgalak, eşejigimi görpelek. Alnyňdan gelse gapgyn, ardyňdan gelse depgin, özüň başyňy çarap, Gije otymyň tapgyn. Gyşda ýelim sürersiň, Odun aşak berersiň. Tomus harmanym döwüp, Däli döwran sürersiň. Düldülim sen hop diýip, Gullugymda durarsyň. Ýorgalyk ýol bedewi, Julum bolgun her işe. Gulum bolgun hemişe, Ýör düldülüm ýörişe. Gulum bolgun hemişe, Ýör düldülüm ýörişe. Dikgirde, dikgirde. Aňňaryp bir hekgerde. Dur diýen men saňa. Dur diýen haram eşek. Wah, men seni näme üçin çalyşdymkam? Dur diýen, eý, dur diýen men saňa. Heý! Heý! Hany tahýaň? Bagdan gaçdy. Bagdan tahýaň derler, sen gaçandyň-a, ho! Tahýa menden weli biledi-de, kellämde-de. Heý, onam-a epen bildi-de näme? Ýany ýok, gaýçyny alar. Esasy eşegiň arada galmaz. Soň alar. Ýuwaşyň. Häzir bildirmän, assyrynlyk bilen eşegiň kellesine güýüp aýryp, özüň diýip ýerine gitmeli. Biz ikimiz eşek alyp gaýdarys. Aý, sen gitme. Bijel oglan aglamaz. Bijel sen. Sen gitmeli, men gitmeli, bu gitmeli. Sen gitmeli, men gitmeli, bu gitmeli, sen gitmeli. O nähili men gitmeli-aý? O näme bijel oglan aglamaz, sen gitmeli. Ýamaşka, ýamaşka. Bäh! Git ol, sen gitmeli, men gitmeli, bu gitmeli, sen gitmeli, boldy da-o. Hany indi özüň sana. Men gitmeli, sen gitmeli, sen gitmeli, men gitmeli, sen gitmeli, sen gitmeli, men gitmeli, sen gitmeli. Hadi. O, gepi köpeltme, düzelt bu seni. Gel hadi. Näderler känäý? Ähä. Dur diýen men saňa. Muňa gezek men tersini alyp gelýärem. Dur men beýläni urlaýyn diýen. Goş, eliň inçe elini ýetäýse bolýar. Urlaýyn diýen bolşuňa gerek häzir. Häzirje gara sen söz gelýär. Wah, wah, wah. Seniň bar bola. Men öldürjek edip goýaýdym oňa gerek. Sen meni ýykarsyň, hä? Ýykarsyň, bärik gel. Ýöräý diýen men saňa, ýöre! Ýöräý, how, ýöräý! Masgara etdiň-aý, soýa kaňa soýa, indi bir git-dä! Baraly saňa heýjan gülli odunça taýýarlapdyr. Gaýrat et! Ýöräý! Her döwrüň, her zamanaň özüne mahsus şatlygy, şagalaňy bolýar. Ine, daşyndan sadaja görünýän bu obaňam wäşisem bar, degişgenem. Garaz, bu obaň adamlary diýseň şahanlar. Eýsem bu obada yşga düşýänler, yşgyň jebrini çekýänler ýokmuka? Elbetde bar. Ine bu söhbet, sadaja pukara ýigit. Ol bir täjiriň Gyrmyzy diýen gyzyna aşyk. Gyzam Söhbedi çyn ýürekden söýýär. Ýöne bulaň söýgüsine gyzyň kakasy garşy. Söhbedem bu ýagdaýdan çykalga tapyp bilenok. Sebäbi ol Gyrmyzyny alyp gaçaýyn diýse ne aty bar, ne-de ulagy. Galyň töläýin diýse ne puly, ne-de maly. Ýa birini sawçylyga ibereýin diýse, ne hossary, ne-de dost-ýary bar. Eýsem, aşyk-magşuklaň dadyna kim ýetişerkä? Aşyk-magşuklaň çyn söýgüsi ýeňermikä ýa-da täjiriň gözlerini gapan mal-mülk, baýlyk? Han göreli, bu wakaň soňy nähili gutararka? Oglanlar geliňeý basymrak boluň. Baý-bo! Molla ependim, Bizans ýurdunyň kaýsaryny ýesir alyp gelýärmi? Janaý, gel ynha men saňa gazan bazardan şi Müsür eşegini satyn aldym. Meň mollam Müsür şasynyň hazynasyny oljalap gelýän ýaly-how. Ene, ota-da şuň bilen gidersiň, çöpe-de şuň bilen gidersiň, suwa-da şuň bilen gidersiň. Kör söwda diýsänim. Şu eşek diýip getirýäniňem şu mahlukmy? O nähili mahluk, men muny gyzan bazardan saýlap aldym, how, hargulak eşek. Waý, toba, toba! Eşek bolaýşyny, hany bir seret! Seretse, näme seretme? Çynmy sen, gargakmy? Häý! Jähennem boluň! Jähennem boluň! Eşek öwrüldi! Eşek öwrül! Öwrüljek däl. Eşek öwrül! Aýra ozalam ölüp adam öwrülip daý öwrüljek däl biz. Aý molla ependim, sen molla ahyry. Oňa bir köçük edip goýber, Derrew eşege öwrüler. Çöker, eşege öwrülýän men saňa. Eşege öwrüldi, masgara etme, eşege öwrülýän. Öwür çökmeli. Molla, öwrülesi gelenok dämi? Dur bakaly, şuňa bir eşek oýnuny görkezeli-le. Heýjan hatynyň oklawyna adam çydamaz, how, eşek bolup çydasaň, Hudaý ýoly berersiň. Adam bolma, eşege öwrülýär. Öwürjek däl. Öwrül eşege. Öwürjek däl. Gelýär heýjan gelýär. Gelibersin. Hä, senjagaza bir oklaw oýnuny görkezeli-le senjagaza. Eşek oýnuny görkezeli. Men adamdym ozal adamdym men. Ýöne men bar-a enem-atamyň ogry bolup gaharyny getirdim. Hudaý alaman meni jyzlap duran eşege öwürtdi-ä men nädeýin-aý? Elbetde sen eşek bolmasa seni adam diline düşürmezdim. Bize eşek gerek. Bize ot getirýän, suw getirýän eşek gerek. Eşek öwrül. Men bar hakykatdan hem eşek. Bazyny baglap duran eşekdim. Ýöne sen 25 teňňä derek 30 teňňe berdiň. Oba ýetip gelýärkäm, Eý, Allajan, edeniňe şükür diýdim, gör men adam öwrülip duruberdim. Kimiň dogmasylygyň bilen işimiz ýok, 45 teňňämizi tap, eşek öwrülile, eşek öwrülile saňa. Ogul edip alyp, seni ogul edip alyp, talap gul edip alyp, men sen 45 teňňäňi ödärin-ow, ödärin. Berýär-de 45, 55 boldy. 65 teňňe. 75 bolmaly. 85 bolmaly şol aga. 95 bolmaly. 100 bolmaly. 100 bolmaly. 100. Dur, dur meni ogul edinäýiň ýa talaban ediniň ödäýin men şony. Aý, aý Allajan, meni gaýrat et ýok ýaly eşege uraweraý. Eşek bolup çydaýmasaň bulara adam bolup çydar ýaly däl. Hä, sen bizden ölübem sypmarsyň, gülübem sypmarsyň. Şeýdip eşek bolup sypaýmasaň. Eý, hargulak eşek, senden gulam bolmaz, talabanam bolmaz, eýlekem bolmaz, ogulam bolmaz senden. Häzir men muny äkidip eşegiň ýerine daňaýyn, eşek ýatakda. Ýa sen eşege bolarsyň, ýa-da şo teňňäni tapyp. Hä, sen ýa eşek bolup bizden sypaýmasaň, gülübem sypmarsyň, ölübem sypmarsyň bizden. Berkje daň şol, berkje! Gel bäri. Sen ýa şo 45 teňňäni taparsyň, ýa dagy eşek ogurlar. Ola boldy, ben indi goýbereýin dur. Duruberme, eşek ýatalary. Aý, oňa girjekler. Girersiň. Gir diýen. Girjekler. Gel. Eý, Janjan! Hany maňa bir çaý ber. Be, muny utjak bolmaly däl. Mundan bir zat edip sypjak bolmaly. Beý, mundan çyksam-a görer. Be. Heý, hä, geldiňizmi-aý? Geldik. Beý, meni bir zat çykaryňsana-ow. Dur. Hä? Eý, çykaraýyn-da bir zat edip. Bärden çyksam görýär-ä. Eý, ýüp ýog-a. Mehow ýüp, ine ýüp. Muny utup boljak däl, mundan sypjak bolmaly. Tutduňmy? Häzir garaş. Çek. Elin, elin, elin ulan. Ýüpi çek. Ay, men, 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 men. Ay. Şoý diýýärmi şo? Aý, onda nähili edilýär onda? Ady, agzyňy aç. Ady diýme ho. Ow, agzyna salmadyň a ony. Salmaly däl ho, şeýle bolmaly. Sizden razy boldum da men şeýle. Eşek demesini geýip. Gürreme, gürreme. Ikiňiz zerarly boldum da men şoň ýaly. Bol öwür, ol, ol. Nähçi göreli. Eltip berer ho, eşegim eltip sa kaýyl-la. Öýüne bir girsin-ä, dur göreýin. Giripdir-ä, ýör, gitdik. Hile, mile. Taýagy süýeňi satdy, ýuwaşrak bol. Girdi, içine, içine girdi. Sen gelipjek, men-ä geljekkä ozalam ýaňy çykdym agyň içinden. Men-ä geljekkä bije taýyndymy? Aý, bije diýmäge özüň bilgin. Çek, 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 çek. Bir gezek daň. Daňda çykaw ýok ol. Boldy. Girdi. Daň. Daň bir ýeri. Şana daň. Şana daň daň diýen bar. Sen çalt çykaw ýer, senem taýak ýesiň gelýär. Çyk. Daňda çyk. Çyksaň gaty görmegin. Ýöre. Seni nire? Öý bu ama. Bu hilämiz bolmada görüp dursuň. Häzir begiň ýanyna barsak, Teňňe ýerine töňňe alarsyň. Hawa. Bar sen ýit şu taýdan ýitirim ony. Näme üçin? Biz başga zat pikirlenjek bolýas. Bar. Bolýa bolýa. Bar bar bar. Ependi bolsa işimiz gaýdy. Nirä ýörejek ow, barmagyň kelläňe dyr bir zat pikirlen-ä. Sen ökdä çepbe. Tapdym! Ýuwaşrak bol, tapsaň şuny ýa dabara gerekmi, tapdym diýäý-de ýuwaşjadan. Bolmaz ola. Hawa. Tapdym. Ýöräli. Ependi aga! Aý, Ependi aga! Ependi aga, salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Oňat ýagdaýlar. Bir daýy, gel. Ependi aga, bize bir işliçe geldi. Ha, aýdyber. Agyr ýükümiz bar, eşek gerekdi. Eşek? Hawa. Eşeg-ä ýok oglan gel. O nähili? Oý, o Ependi aga, eşek bardyr, o bar bolaýmasyn? Ýok. Bar bolaýmasyn Ependi aga? Ependi aga. Menden gowy bilýäňiz, mende eşek ýok. A sesi gelip dur-a, how, Ependi aga, nätdiňiz-aý muny? Bar-a. Äý, oglanlar sizem aýdyň. Maňa ynanmasa eşege ynanýaňyzmy? Hä-häýt, oglanlar, eşek ýok. Äleý walla tapan hiläň bolsun. Bege näme diýjek indi? Gör öňe düş. Huý. Bäh, şularam yzymdan galman geçdi. Ýaňky deý ýurt dogrudan eşek ogurlaýdymka? Men gowusy barlap geleýin ony. Toba, toba. Eşek öwrüläýipmi? Hä, görüber sen. Meň ýüz tyllam bermejek bolup eşek öwrüldiň, hä? Ýok, zyýany ýok. Maňa-ha eşek bol, ha adam bol tapawudy ýok. Maňa esasy Heýjan janyň işine, ýumşuna ýarap ýörseň bolýa. Eşek bolany gowy maňa. Hä, gördüň dämi, men diýenimi etmeseň, Hudaýyň gahyryny getirsin, ine boljagyň sen. Hany ýör, eşek. Ýene adam öwrülmäkäň, ýüküm bir çekeýin. Berme. Hany ýör. Heý jan how! Näme kakasy? Sen aşyňy taýýarlaber. Ynha dynyp barýan menem. Aşdan arkaýyn bol kakasy, ine bişipjik barýandyr aşyň. Mes toprak abi tüweleme. Ynha mundan bol hasylam alar inşallah. Nädersiň? Soňundanam heýjanyň bir unaşyny içeris welin, ýadawlyk el bilen aýrylan ýaly bolaýar. Essalawmaleýkim ýaşuly. Waleýkim essalam. Ýaşuly armaja. Bar bol inim, özüň arma. Neme? Men bir siziň ýanyňyza işliräk geldim ýaşuly. Aý berekella, berekella. Ýer bakaly. Maňa Ependi agaň öýüni salgy berip bilmezmisiňiz? Ependi agaň Hawa. öýi gerek. Öýi. Hä. Beterem salgy berer inim. O nirräkde ýaşaýar? Näme diýsen inim? Hany, gulak as. Hanha, hol öýi görýäňmi ýokarda? Hawa. Anha şol Ependi agaň öýüdir şol. Hä, dogry. Sag bol ýaşuly, Taňry ýalkasyn. Beýle aňsat taparyn öýtmedim. Ömrüň uzak bolsun. Bile ýalkasyn inim. Sag bol. Bar bakaly. Derrew yzyňa dolanaýmazmykaň? Ýeňňe salowmaleýkim. Älik salam ogul. Ýeňňe, o bi Ependi aga ýokmuka? Haý, ýok gola. Sen näme adam oýnajak bolýaň? Ýok, ýeňňe, men adam oýnajak bolamok. Ýöne ýaňky ýaşulam Ependi agaň öýi şu taý diýensoň, gaýdyberdim-dä Ependi agany idäp. Haý, han ogul, şu hälden bäri gürrüň edip duranyň Ependi aga-da şol. Wiý, a şeýlemidi? Bolýa ýeňňe, men onda ýeteýin oň ýanyna. Gaýrat et ogul. Haý, Ependiň bar bol-a. Ependi aga. Oňarýaň-aý, Ependi aga. Häli gelemde aýdaýmaly-a Ependi agadygyňyzy. Näme diýsene inim. Sen meni soramadyň, men öýümi soradyň. A menem saňa öýümi salgy berdim. Aý, Ependi aga, oňarýaň-aý walla. Ependi aga. Men ow-ow. Men öz-ä siziň ýanyňyza bir ullakan haýyş bilen geldim, Ependi aga. Şeýlemi? Hawa. Ha, aýdyp otur, haýyşyň bolsa hany diňläli. Aý, şu. Göýä çal! Haw! Aşyň-a taýyn bolandyr, gelewür basymrak. Aý, berekella. Barýas, barýas. Myhmanyňam Alla gaýdyber. Bolýa, bolýa. Ependi aga, bu çöregiňizi iýip gelýänçäňiz men galan jeriňizi depip goýaýyn, baryň siz arkaýyn çöregiňizi iýip gaýdyň. Inim, entek kän ýer depmeli borsuň sen. Şoň üçin bar-a, häzir baraly öýe. Ikijigimiz nahar başynda bir gowy çaýlaşaly. Ondan haýyş diňläris. Näme haýyşyň bolsa ondan görüberýäs ony. Bolýar ependi. Ýör inim. Gitdik. Ine kakasy. Ha, getir hany kep. Aşygy bar taýyn bolandyr ine. Berekella. Işdäňiz açyk bolsun. Iýiber oglum senem, hiç çekinme, iýiber. Al hany inim, al. Aý, berekella. Al. Bismilla. Sen inim çekinme-de artyn iýip otur. Näme haýyşyň bolsa-da aýt. Hum, iki gulagym sende. Iýiber, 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 çekinme. Aýtsam, Ependi aga. O Galpak Hannasy-a tanaýan diýdiňiz. Hawa, şu goňşymmy? Hawa. Hawa, hawa, tanaýan ony. Şoň boýy ýeten gyzy bar, Ependi aga. Gyzy bar? Hawa. Ha. Gyz bar oň. Ana şoň gyzyna men aşyk-da Ependi aga. Hä, aşyk diýsene. Hawa. A, ol azy bir şu töwereklerde köw-söw etýäň diýýänmesin. Käriň näme inim seň, hä? Näme hünär etýäň? Meň kärim meň ellem Ependi aga. Men ussaçylyk bilen meşgullanýan. Ussa. Sary giden sandyklary alyp, bejerip, timarlabam satýan. Käriň-ä gowusy sende bar eken inim. On ýaly bolsa, on ýaly bolsa. Sen inim, näme et diýsene. Araba tapan-tupan köne sandyklaryňy ýükleýäň. Özüňem şu galpak kanardan şu gabatyna gelersiň-ä. Şonda sesiň ýetdiginden zowladyp gygyrybergin. Näme diýip gygyraýyn? Sandyk ýygnaýan diý, näme diýersiň sen? Ependi aga. Şu gymmat bahadan alýan how diýip zowladybergin aýagallygyna. Ependi aga. Hä. Hä. O diýýäniňiz-ä gowy welin, birden galpak handas çykyp, bir gymmat baha sandygyny çykaryp, satyn alýaňmy diýse men. Inim, sen ony alada etme. La teňňeleri men özüm bererin. Hiç zat alada etme. Näme diýse sen Allaga aýdyber. Bolýa. Inim, sen çekinme. Şu meň diýenimi et. Şonda gözli başlam borsuň, öýli işikden bor. Bu meseläni men özüm çözüp bererin. Düşündiň dämi inim? Hawa, Ependi aga, Taňryýalkasyn. Ömrüňiz uzak bolsun. Bir eden ýagşylygyňyzy hiç haçan ýadymdan çykarman. Hany Ependi aga, bir myhman töwir edip berseň, menem işlem bilen bolaýyn. Ha, bor inim. Hany bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Toý bolsun. Sag boluň Ependi aga. Bolýar Sag inim. oturyň. Sag bol, gelip dur. Heýjan how! Aý Heýjan! How, çal, barýan. Hany gel hany, seň bilen bir döwletli maslahat bar. Waý, waý. Çal diýýän-ä? Hä. O ýaňkyja oglan işlije gelipdirmi? Hä, keýwany gelen döwlet diýýä. Hä. Özüň bilýäň-ä, biz bir halkyň adamsy. Waý, bolmanda näme? Şu meselede keýwany ýöne hem birazajyk kömegiň gerek boljakda. Aý, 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 aý. Haçan şu mensiz iş bitiren ýeriň bar seň? Keýwany, sen şeý diýäýeň-dä her gezek. Sen Galpak Hannany tanaýaň. Tanaýan. Ine şoň gyzyna aşyk. Galpak Hannanyň gyzyna? O, boýy ýeten gyzy bar-da. Näme etmeli ony? Aý, men aýtdym onda oňa arabany alýaň da diýdim, üstüne tapan-tupan sandyklaryňy ýükleýäň diýdim. Ýükleýän. Ondan ony bejerýän diýse, onda olardan gymmat bahadan al diýdim. Ana. Boldy, ony açar, alar. Biz oňa teňňe bereris. Ony açar bolup içinden çykar. Aý. Gül ýaly bor-a. Aý, aý. Sen kimden soraň kaka be? Menem şony seň bilen maslahat etdim diýdim-dä. Şony sen gidip şo gyzy görmeli. Görerin. Seredemde gözelim bakyp doýmaýar. Aşgyň ody men erkime guýmaýar. Saçlaryňy diýip azara oýnaýar. Läläm goýmaýar. Läläm näz edýär. Şirin saz kimin söýgim duýmazmy? Aglaýan kimin. Läläm näz edýär. Şirin saz kimin söýgim duýmazmy? Aglaýan kimin. Çekeýin men seň gedemje näziňi Yzlap garap basyp giden yzyňy Aý dek ýüzüň saçlaň darap oýnaýar Läläm goýmaýar. Heý jan. Näme? Ana, ýatmaga goýmadyň-aý, aly takyr edip. Bi, birazajyk ukymy alaýaýyn. Eý, ýatybersene bir. Beh, a goýaý şony, birazajyk soňrak edäý-ä şony. Eý, heý jan. Näme-le bir? Goýaý-a, birazajyk ukymy alaýaýyn-a. Ýatybersene bir. Aý, ýok, bolmaz, daýy, muň takyrtysyndan ýaňa ukyňy alyp bolmaz. Gowusy men eýwana gidip ýataýyn-da. Eý Allajan! Gaýrat et, maňa bir 100 tylla ber. Men senden her gün dileg etýän. Jan Alla maňa 100 tylla ber. Ýöne bir tylla kem bolsa-da alman. Jan Allajan, sen eçileýin diýseň eçilip bilýäň-a, gaýrat et, jan Allajan, 100 tylla beräý. Ýöne bir tylla hem kem bolmasyn. Begim, begim, Ependiniň ýanyna baryp gaýtdym. Ependiniň jaýynyň depesinden gelýän. Hawa. Şo bir dilegini edip otyr. Günde şo bir dilegi. Eý, Hudaýjan, maňa 100 tylla ber, 100 tylla ber diýip dileg edip otyr. Bir teňňe kem bolsa-da alman diýýär. Senden dileýärmi? Hudaýdan. Bir tylla kem bolsa-da alman diýýär. Teňňesi kem bolsa-da alman diýýär. Geliň oňa teňňe oklap göreliň. Eý, dogrudanam alman. 99 tylla bolsa alman, eger-eger alman diýip Hudaýyň oňuna and içdi. Aý, ýo, alar-laý. Gulagym bilen eşitdim, gözüm bile gördüm, almaz. Ýöne oklar ýaly bizde tylla barmy näme? Biz çepbe sende ýokmy? Teňňäm bolsa, siziň yzyňyza düşjekmi? Begim sende bar-a, beräý. Neme? O birden ony alaýsa näme? Alman, alman. Bir teňňesini aýyrar. Ylaýyk 99 teňňe oklap göreliň. Ýo, neme, o. Ýo, aý mende-de boldugy däl-ä, ýok-la. Aý bardyr-laý begim. Bar-a. Ýog-a. Bar-a. Ine. Eý! Muny haçan alyp berdiň? Muny arada sakla diýip berdik-ä. Haçan sakla diýip berdim? Ýaňja gelýärkä agyr bolýar maňa diýip sakla diýmediňmi näme? Näçe tylla? 100 tylla. 100 tylla. Eýýäm sanyny bilýär. Ýüz bolsa bir teňňesini aýyrar. 100 100 100 100 100. Hawa, hawa. Bir teňňesini aýyrary. Aý. Al begim. Onda kim gitmeli bor? Sen. O nähili men gitmeli? Ýok. Sen gitjäň. Bije ataly. Sen gitmeli, beg gitmeli, men gitmeli, sen gitmeli, sen gitmeli, beg gitmeli, men gitmeli, sen gitmeli, sen gitmeli. Eý, her gezegem bir bije atyşmak bormy how? Bar şu gezek seň özüň git. Aý bolýa-laý begim. Şu teňňäňem al-da git how, bar. Ana. Ýer bolýanda dilegde boluň. Bolýa. Öz-ä iş bitiräýjek galdy how. Dilegde boluň-a diýdi. Hawa. Her gün senden dileg etýän. Eçileýin diýseň eçilibilýäň-ä, jan Allajan. 100 tylla ber. Ýöne bir teňňesem kem beräýme. Biri kem bolsa-da alman. Jan Allajan. Eçileýin diýseň eçilip bilýäň-ä sen, jan Allam. Ýöne bir tylla kem bolsa-da alman. Jan Allam, 100 tyllajyk ber. Togsan. Bi. Näme 99 bolýar? Täzeden sanaý. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Jan Allajan, men saňa 100 tylla teňňe ber diýdim-ä, bir teňňe kem bolsa-da alman diýip aýtdym gerek, jan Allajan. Maňa 99 tylla gerek däl, 100 tylla teňňe gerek diýip aýtdym-a men saňa. Ha? Ha. Düşündim Allajan, düşündim. Daşynyň gabam bir teňňe, diýmek, ylaýyk 100 teňňe bolýar. Heý. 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 Sen näme? Nämä gülýäň? Aý, gülüňden hem gülüberdim. Ýok. Hany ýüz tyllam? Ependi aldy. Kim? Begim ýaňy bardym Ependiň ýanyna. Bärden bardym, jaýyň depesinden okladym. Ependem almady diýsene. Aldy. Aldy-da şony. Sen 100 teňňe beren bolaýma? Ýo, ine, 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 ine ýaňky beren bir tyllaň ine. Ýo, bul seň öz tyllaňdyr-da, meň tyllam. Meňki 99 tylla okladym men. Ýaňky sanap beren o 99 tyllamy okladym. Haw, bu ýalňyşlyk bolan, hawa, onda näme diýdi? Okladym, o näme diýdi diýsene. Hawa. Eý, Alla jan, men saňa 100 tylla diläpdim-ä. Näme üçin maňa 99 tylla berýäň diýip, Hudaýdan naryş etdi. Hawa. Onuň şeýden bolýar duranlar. Hä? Hä, bir tyllasymyň daşy üçindir-ow, ýaňky teňňeleň gaby üçindir, diýip, ana. Eý! Almaz diýdiň-ä sen. Eý, aýtdym-a men size, Ependini aldap bolmaz diýip. Ýör, düş öňe! Ýör, indi alaly yzyna! O nädip aljak yzyna? Ýör diýýän, men-ä ugruny taparyn, düş öňe! Baram sizden-de. Häzir, häzir kaza baraly bile Bar, bar, bar. Sen don geýdiň bilen näme? Eý, sen git. Sen don geýdiň, bar kaza, nasıl tylla. Sen näme diýdiň? Togan nokta tylla bolup alman diýip çagşaň ýanyna. Alman diýdim ýöne al, ýene ýüz däl. Näme üçin al? Ýüz däl, togan nokta al. Men ýüz alýan, ýör kaza. Ýok, bilemok, ýör. Jogap berersiň, ýör. Ýör, hana. Ene. Ene. Essalawmaleýkim. Essalawmaleýkim. Waleýkim essalam. Waleýkim essalam. Salawmaleýkim Kaka. Waleýkim essalam. Ha, geliň. Kaka. Hawa, näme arzyňyz bar? Ynha şul adam her gün irden Allajan maňa ýüz tylla ber diýýär. Şu ýüz tylladan ýekeje tyllasy kemem bolsa alman diýýär. Menem gel şuny barlap göreýin diýip, bir tyllasyny kem 99 tylla okladym. Ine aldy oturyberdi. Indem yzyna berenok. Ýeri, sen näme diýersiň? Hal aga. Heý, şul adamyň bir ýüzüne seredip bol. Hä, gowja serediň, Hal aga. Ýene bir gezek serediň. Näme kem bar? Gyşyň güni garalyp boljakmy şul adamda, hä? Ýok. Hä, seret, o tylla teňňe nirde ondan? Seret. Ha, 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 ha. Eý, bu tylla teňňe berjek adammy şu? Häzir görseň şu donuma-da dawa eder şu. Eý, waý, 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 bu, bu ne? Eý, eý, eý! Eý sen, şu don meňkimi? Şu don meňkimi? Ana, ana, ana. Hany meň donum, hany, hany, gül ýaly donum bar ahyry. Seň donuňmy? Eý, egnindäki zady görýäňmi? Ana, Kaka. Ine, Kaka. Heý, bä! Görersiň ynha, oturyp-oturyp hä telpegiňe-de dawa eder şu. Telpek! Telpek! E, bolmany men telpegim ahyry ol. Men ne bolar seçenek? Kaka! Ýuwaş! Lal bol! Aram hayır söyle. Ýok, Ha bir döwlet değil, gürleme. Kaka! Beýlekde. Ýok, Hayır, o dava. Bu telpegi näme işiň bar? Dogan bilen näme işiň bar? Aram hayır söyle. Seçin! Ha bir döwlet değil, näme kämmet atýar? Sen çagaşy bar, sen çagaşy. Entek göreris, görübereris. Ine-de Kaka. Kaka. Taňry ýalkasyn. Ine, alyň Kaka. Taňry ýalkasyn. Toý bolmaga aýtdy Kaka. Ýüzüne seredenim üçin iki, don üçin iki, telpegi bir beripdir-de, wah, telpegi-de iki beräýmeli eken-ä. Häý, bolýa-da. Bolşuň şu bolsa bar, hiç haçanam düzelmersiň onda. Begim, muny, muny bolmaýar. Näme edeliň diýsene how. Ýok, bunu iýmesek bolmaz-ow, burada iýmesek bolmaz. Aý, şöyle bir maslahata geläýeliň how. Näme edeliň how, maslahata geläýeliň diýip. Nätdiňiz-aý muny? Otur hany. Begim, näme? Senden galança bir batyr-a. Näme bar? Aýtaý bir azajyk. Ýar pyragam bolsa, tylla teňňejikler az bolup galandyr. Azajyk, azajyk. Hawa, azajyk. Oba baralyň, oba diýeliň. Nätdiňiz-eý? Azajyk, ha, azajyk. Eý, siz näme mende teňňe goýduňyzmy-ow? Teňňe goýduňyz munda. Baryny bir pennä bermediňmi how? Ýene menden tylla teňňe soraýarlar-aý. Näme etsek? Onda näme etsek kaka? Başgarak zat tapmaly. Näme edeli? Mende bir maslahat bar. Ana. Hawa. Hawa. Oba gideliň. Oba gitse. Ana. Oba gideliň. Bir tans tapalyň. Ondan tylla teňňe alalyň. Soň bereris diýäýeris näme? Kim ol? Kim? Aýdaýyn men. Aýt. Ependini tanaýardy. Näme? Hawa. Neý? Ependi saňa gel diýip gujak açyp otyrmy? Ependi saňa teňňe berermi-ow? Berer. Alarys, ber diýerdi, men aga erte getirip berýäs diýip, alamzom getirmerdem. Näme biz ony amak bilen äkidip barýasmaý? Dogrudanam-a, soňam bermäli. Hawa. Şeýdip Ependi aňňala gap ýör. Dogrudanam şeýdeliňmi? Şeýdeliň. Ýörüň onda. Ýörüň. Aý, şu pikiriňiz-ä erbet däl-ow. Nahany bir oglanjyk erbet däl-a. Eý! Hä? Sen näme edip dursuň-ow? Men özüm gysga ýol bilýän ahyry. Ýör şundan gideliň. Aý, ho, bolýa-how, ýör. Ýör-how, ýör. Hopbasyňrak ýöreseň bolýa-how. Agyz, ol oglana gözüň galmy? Seň göwnüň galanda bolýa-da, meň gözüm galmaly dämi? Ýör. Agyz, gijä galaýma, çaltrak bol. Nire ne? Ne düşek? Ha? A kelse ne düşek otaydın? Bolanok otaydın. Aha bir zat iýmeli bor. Düşüp bolanok diýip. Ne düş? Mundan aşağı bundan. Ýok daýy, bulan hak Ay ýoly. yok la. Beý be. Gel ol. Haklan. Ya Allah. Dur benim dur. Hey, haklan. Ey, şu günki az galanlygyň bar. Bar sebäpkär senle. Be. Bunu bir zat olsa men yaptım. O ne mi? Oňa näl senden? Şu 99 teňňäni bermedik bolsaň, gül ýaly naharlanmaly. Ogo. Ey, häzirem baryp bar. Agzyňda suw galan ýaly bolup durmaň o. Ýerli ýerden dileweriň. Ogo ýere men diýip durman sen ýer ýerden diýer. Sen sen dile. Ogo sen dile, ýör. Bir zat olsa ýere men bolup durma. Sen bolarsyň da bolşuň şu bolsa. gapydan-ow! Eý! Beýle! Gelin, gelin, gelin. Men bilýän girdi. Şeýle gitmemi? Ýok, how, göni gitme. Eý! Eý, gel-le, how, nämäňe dursuň-ow? Eý, oglanlar! Daşarda adam ýok ekeni. Öýünde bolaýmasa. Eý, bar. Heý, bar. Öh, bar. Eý, bar. Adam ýok ýaly. Eý, özüňiz gygyraýyňsanaý. Ogul-aý, gygyraýalyň-laý. Ependi! Ependi! Ha, Ependi! Öw, Ependi däl how. Ha. Ependi aga diýmeli. Be. Nähili? Ependi aga! Ha, Ependi aga! Ýuwaşrak bol. Ependi aga! Ependi aga! Haw! Salowmaleýkim Ependi aga! Salowmaleýkim Ependi aga. Neme, Ependi aga, bir azajyk gelip gitseňizläň. Hawa, hawa. Aýdaý şu taýda näme aýtjak bolsaňyz. Gaýrat et Ependi aga, gel, gelip gitsene. Ana gelýär. Salowmaleýkim Ependi aga. Haw! Ýo, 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 gelip git diýseň göni. Bärik gelip gidäýsem-de nädýäň Ependi aga walla diýýän. Gelip dur Ependi aga, gelip dur. Alaý, özüňizem-de gelik git diýdiň, menem gelik gitdim. Äý, siziňem aýtmazda bahanaňyz gutaranok. Ine! Golaýrak gelseňizläň. Nemele, Ependi aga, biz bir haýyş bilen geldik. Gaýrat edip bize pul kazyr bersene. Hawa. Ertir getirýäs. Hawa. Hawa. Bary 50 teňňe. 50 teňňe bolsa bolýar. Karz. Hawa. Karzyna. Pul. Hawa, ertir getirip bereýin. Ertir, ertir getirýäs. Hawa. Pul, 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 pul. Pul, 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 pul. Diňe pul. Hany oglanlar men öýi göreýin. Bor, bor. Bolýar, bolýar, bolýar. Biz garaşar. Ertire çenli garaşmanymyzda garaşar. Garaşar. Tamam, şu taýda. Eý, näme gürlemän dursuň be? Ýene men soradym-da. A bolýan-da birini sorasak, gowy. A sen ulurak soraber. Ol baryny üstesine onuň epeni depeni pul ber diýseň onuň bir hili özüni oýnajak ýaly bolar ol. Alaý, ýuwaşrak gürleşip bolanokmy? Hawa-laý, alaý kyn. Gulagymy deşdiň-aý. Eý! Gürleýäň-aý bir. Näme boldy? Sen ne agyzga suw alan ýaly bolup dursuň. Sen pully nemendiň-dä? Sen näme asmandan düşen ýaly bolup dursuň? Diýmeli-dä bir zatlar. Be-heý, oglanlar, eý, dogrudanam şu bitiräýjek ýaly-how, hä? Alaý walla getirjek bolsa näme gazyp alýam-ow. Getirmeli-dä basymrak. Şeýdip azgyryp dursaň adam getirmez pul seň ýanyňa. Äý, onsoňam-a, ýumşa gideniň, eglenenini dile diýipdirler-ä-how. Egleneni dile, egleneni dile. A baryp sandygyň düýbüni göräýmeli, barmy, ýokmy? Ýok bolsa getirip beräýmeli-dä. Getir-dä. Ýoşak walla. Haý, oglanlar! How! Hany siz aýlanyp öýe geliň hany. Nämäňe begenýäň-ow? Ýok diýse näme bilýäň? Sen aý, ýok häzir. Meňe ynam ýok. Berjek diýdi, hä? Efendi ha, salowmaleýkim. Waleýkim. Har ýagdaýyndan soran ilk Ependi aga. Aý, hawa, hawa. Efendi aga biz neme ýaňky Hawa, hawa. Geldi. Ertege barsaň bolýar. Hawa. Pul, pul getirýär Ependi aga. Bular getirmese men getirip bererin Şu Efendi aga. hökman getirýär. Oglanlar. Şu pul diýeniň-ä bady welin, ol Heýjan jan ony bazara alyp gidiberipdir, hä. Hawa. Dur, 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 dur. Eý, Ependi aga. Şu Heýjan jan. Şo puly bazara äkiden bolsa, bizi şondan şuňa çagyrman, şo taýda durkak aýdyp bilmediňmi how? Men şony aýtjak bolam, biz ho taýda durkak aýdyp bilmediňmi? Aýtsaň biz gaýtjak aňyrdyk kan. Näme aýdybilemok bu şo taýda? Häý! Näme siz meni şundan şoňa çagyryp soraman, duran ýerimde sorabilmediňizmi? Häk, heläkdir. Bar owarra bolup. Sen näme bolup durduň? Näme gülýä? Pul bermeden aýtdym-a men size. Gitdi pul, pul ýok. Elimi, aý biläýin güläýýär. Eý walla näme syr-syr durduň-ow? Pul alman-a bir zat edip, a döndüm-ä men ertirden bäri. Bolýa-laý. Bilýäňmi men gaharym gelýär, azykjam. Gaharly diýseň gaharyňam geler-dä. Eý, gülme diýdimi gülme-de how. Syr salyp ertirden bäri. Ýöne bir zadyň maslahatyny edeliň-le. Eý, näme etsek indi? Kelläňi! Hawa. Kelläňi! Näme? Ependiniň şu etişine görä, baryp, Ependiniň ýatagyndaky öküni boşadýar. Ne? Üstesine-de, Ependiniň towuk ketegini bar towuklaryna iýýär, ýumurtgalardan içýär. Beýtmäliň-ow, beýtmäliň-ow. Hä? Birden towuklar goňşularynyňky bolaýmasyn, how! Eý, eý, bize bar. Goňşusy bolsun, Ependiňki bolsun tapawudy ýok, how! Milli ýerimiz ýok. Doýursak bolýar-da. Garnymyzy doýursak bolýar, how! Hawa. Aý, sen degmese gowy boljak ýaly. Degmese öňe çykýaň. Bar, burýar, şulaý walla. Al tahýasyny. Heý, ýigitler! Bar mallary şu taýda-eý! Eý, bar malyny goýbereliň, goýunyny, öküzini. Hawa, baryň, baryň, goýberiň hany. Eý, näme goýbereli? Zat degmäliň-le, näme zyýan etdi size epeni şeýden ýaly? Eý, sen düýnden bäri dälirediňmi-eý? Näme ýeldirgediňmi? Asmandan düşen ýalak bolup dursuň. Näme bolýar saňa? Şuwagt boluň-ow. Baryň goýberiň. Geçäýlik. Eý! Geç! Daşynda dur. Gel. Eý! Eý, şu daşa gowşa bar eken-eý! Eý, öküz! Goýber! Toba, toba! Toba! Küş, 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 küş! Aý, çylap bolaýdy-aý walla. Berekella! Oňardyň oglanlar! Çylap bolaýdy. Bu bolşuna görä, towuklarynam boşadalyň. Towugyny? Hawa. Heý, berekella! Sen-de Ýerinde ýer ýumurtgalarynam alyp gideris. Ýörüň, gitdik, gitdik. Degmesek gowy dämi-aý? Her-how, her. Her-how! Bolsa-da awumyz ganly. O näme bege ýumurtgany göterip durduň? Men sakla şuny. Ber onam. Sakla. Ber onam. Eý, goý. Goýmaly. Heý, şeýtdi-de goýber, goýberdi. Aý, aňka bolsa sen näme goýberýäň? Sen näme o asmandan düşen ýaly bolup durduň? Begim diýsene maňa näme? Eý, näme beýdýäň-eý? Bar towuklar getir. Bar towuklar tut. Höý, senem-ä. Kim gör aňyrdan garaşar. Ýeli. Men size gowy bir towuk getirip bererin, bir hezil edäýersiňiz. Towugyňyz derkarmy däl-le? Men gowusy başga ýerik gideýin-le. Heý. Ýer yzyny yzarlap yzyndan ylgan bolup ýörsüň. Ýer yzyndan ýetdiňem-dä. Näme diýjek diýsene. Waý-eý, näme? Waý, hiç zat. Waý, bu doglanyň sypatyny. Söýgi görküsini. Ýürek päk bolsa, adam ýaşabilmez ýeke-täk bolsa. Aýyrsana, Aý, dursana. bozulýaryn-da. Duraý. Dursana. Duraý, jan. Nämeler samrap otyrsyň? Nämeler? Näme? Men size Hawa, bize. Gezmäne baraýjakdym bol öýüňizi tapamaklaý. Seň bizde näme işiň bar? Bir gören tanyş, iki gören garyndaş diýipdirler. Gyz oglan. Hä? Beýle garyndaşlyk açasyň gelýän bolsa, ejeň dagyny öýümize sawçylyk ugradaý. Bolýa! Ugrat! Kimi ugradaýyn diýsene. Şeýlelikde, Ependiň tabşyrygy bilen aýaly Heýjan, aşyk-magşuklary maksadyna ýetirmek üçin oýlanyp tapylan pirimi düşündirmek üçin, amatly pursatda Gyrmyzyň ýanyna gelýär. Heýjan Söhbediň Ependiň ýanyna gelendigini, bu ýagdaýdan çykalga tapyp bermegini haýyş edendigini Gyrmyza aýdýar. Hem-de Ependiň kellesine gelen pikiri bolşy-bolşy ýaly Gyrmyza gürrüň berýär we oň bu işde ýerine ýetirmeli wezipesini düşündirýär. Hany göreli, bu iş başa bararmyka? Galan zady Ependi agaň ikimiz gül ýazdyk etjekdik. Gowmy gyzym? Ana onda şo habary aýtmak üçin gelendim. Men-ä gideýin-le gyzym. Bolýa sag bol. Bärik gel diýen men saňa. Hä. Sen meni diňlemejek bolýaň, hä? Diňlemezmi? Äý, Ependi aga, näme boldy? Näme bolar öýtýäň? Göläme käýäp durun, göreňokmy? Näme üçin käýýäň? Öküzim boşady, öküzim. Öküziň boşady? Hawa. Hawa, öküziň boşady, onda näme üçin göläňe käýýäň? Bu göle boşasa ondanam beter bor, şoň üçin bu göle käýäp dur. Hä. Sen Haý, onda käýäber. Käýärin, näme käýemen? Sen meni diýerimi etmezmiň? Diňlemezmiň meni? Ne diňlemezem? Hä? Diňlejek dämi? Daý diňlärsiň. Şyňňyrdyndan aýlaýyn. Şyňňyrdap çyk girip çyk girip çykyp ýördi. Şyňňyr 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 etdi bärik geläýdä diýsene. Wah. Howa-da salkynlady. Ýogsa-da Epeniň ýorganyny aýyp gaýdybereýin-laý. Öz öýüdir-dä, üşär durasy ýok-laý. Men häzir Şyňňyrdym, azajyk garaş, men häzir gelýän. Şyňňyr şyňňyr meý, şyňňyr şyňňyr. Aýagym senmaý. Ýüregimi ýardyň-a walla. Sen näme işläp ýördüň-aý? A sen näme işläp ýördüň bäri? Aý men-ä bir aladajygym bar-ow. Eýgilik bu ýorgan düşekli zatly-la. Wah, inim jan. Eýgilik nirden bolsun-aý? Hawa. Haý, inim. Meňem bu töwerekde seň ýalak köňül berenim bar-da-how. Ýöne bar-a inim. Hawa. Oň meni halaýan-halamaýanyna bilemok. Ýöne men janym-tenim bile gowy görýän-dä. A sen oň öýüne sawçy ugradaýsaň bolmaýarmy? Waý, inimiň aýtýan zadyny. Ýeri men kimi sawçy ugradaýyn? Mende kim bar? Hossar barmy diýsene? Agam jan, men saňa gowy bir maslahat bereýin. Ýeri, hä? Hossarsyzlara hossar çykýan E? bir adam bar. Kim aýdy inim ol? Aýdaýsamyka? Aýtsana inim ol. Oň adyna He? Ependi aga diýýärler. Ependi? Aý, goýsana-aý. Hawa, sen gowsy, şo gyzy gowy görýäniň çyn bolsa, bar-da oňa derdiňi-aladaňy aýt. O saňa sawçylygy-da edip berer, toýuňam tutup berer. Wessalam, gep tamam. Şeýlemi? Hawa. Aý, bor ine. Bor, sagja bol ine. Gel, Sag bol. gutuşaýyn. Bor. Beý, gowy maslahat-a berdi-le welin, ýer epeniň iň soňunda ýorganyny ogurlamaň näme diýsene. Muny her zat edeýin. Gowsy men Ependä ertip bereýin-le. Şeýdenimden gowsy bolmazmyka diýýän. Dikgemi bärde. Ol bar-a, ol. Agşamam bir iýip-içmän zat etmän bärde galdy diýerse, bir emmaçyl bar eken. Näme? Hiý, bu oglanymyz aýdan bolaýsa Ependä. Şolam ahmaldyr. A dagy näme? Ependi bolmasa ýorganyny salyp ýatyrmaz-a. Hawa, näme edeliň diýsene. Näme edeliň? Häzir ýorganyny ogurlany. Hawa, biriň alyp gaýdyň-a ýorganyny. Iň, bije atsany. Aý, men alamok, sen al. Äý, men dursana-ow, bije diýibem. Bar baryp gaýt özüň. Ýa özüň diýme-how, ikiňem bile baryp gaýdyň, baryň. Duranda, sen öli biläýmekler mümkin. Hawa. Hany baryň onda. Begim. Hawa, ýorgan almasyna aldyk welin. Eý, dikdi ekenmi? Dikdi eken-ä. Özi eken-ä. Şygara galmaz. Beý, be, gyt özi. Gör, gör ony, gör. Tur, tur, tur. Haý ogry tutuň! Haý etdik kömek ediň! Ýa ýatyberler-ow! Ýorganymy ogurlan bolsalar, düşekçämi ogurlamana gelenlerinde tutarsyň dary. Heý, peläket! Daň bilen sen bu ýerde näme işläp ýatyrsyň? Ha! Eşegimi ogurlanam sen. Görýän bolsa donam sen. Towugymy ogurlanam sen. Hä, indi näme üçin geldiň? How, Epel aga duraweri. Men seň towugyňy ogurlamok-a, how, nähili? Men-ä seň towugyňy ogurladymmy? Ogurladyň, towugymy ogurladyň. Towugyň däl-ow, Epel aga, ýumurtgaňy ogurladyk-a. Nähili ýumurtgaňy? Ana, ana, gördüňmi? Ýumurtgadan jüýje çykýar. Jüýje-de ulalyp towuk bolýar. Towukdan ýene ýumurtga bolýar. Bolýar-a, Epel aga. O zatlaň hiç haýyrlaý. Towugyňam getireýin, ýumurtgaňam, Epel aga. Ýöne men Epel aga başga haýyş bile geldim-laý, jan agam. Näme haýyş? Seň şu gapdalyň daýysy goňşyň ýaşaýar. O näme, Aman gyzyk? Ana, şoň gyzynyň ady näme? Gyzyň ady? Hä. Gül. Hä? Gül. Bor, bor. Ýok, Epen aga, gaýrat et. Gül. Ýa, walla, agşy diýseňem aglaşa Epen aga. Ýöne jan, gaýrat et. Adyny aýdaýsana. Gül how, gül. Gülýän-ä, jan agam, gülýän näne men. Gülşüm şi, agam jan. Adyny aýdaý-da. Araý, nätdiň-aý muny? Soň ady Gül how, Gül ady. Şeýlemi? Ady Gülmi? Hawa. Ana şo Gül bolsa waý Ependi aga. Men şo Gülüň bilbili-le. Äý inim. Bilbili bolsaň git-de şo Güle gon-da. Men ýogranyny şo deläm isleýän. Ony bilmänsoň seň ýanyňa gelipdim Ependi aga. Men şoň gowy görýänimi aýtmaga. Men şoň bilen bile durmuş gurmaga men adamym ýok, hossarym ýok. Sen maňa gaýrat et-de hossar çykaý-da. Düzeltjegime söz berýäňmi? Söz berýän Ependi aga. Guluň bol diýseň işiňde guluň bolaýyn. Ýöne gaýrat et maňa hossar çyk. Düzelseň bolýar. Düzeleýin Ependi aga. Özüm gürleşip, toý şaýyň üstüne özüm düzetmeli hemme zat. Mende toýy taýýarlyk görmäge-de zat ýog-a. Toýa taýýarlyga seň özüň göräýsene. Bor inim, seň üçin. Sag bol Ependi aga, Taňry ýalkasyn. Ömrüň uzak bolsun, janyň sag bolsun Ependi aga. Eşitdiň gerek? Eşitdiň dämi? Gör, gör, gör. Gör, gör diýip düýn-ä dikgiň taragyny çalan bolýa. Bize ynanmadyk bolan ol. Bir gül diýip, bir gyz diýip, bir gül diýip. Bizden geçdi. Hawa, dostlaryndan geçdi. Ogurlyk ýapanam şol bile. Hawa-laý, düýnki aç adamyň sebäbi şundan. Ogursyňam bar-a, towukdanam geçdi. Ana, näme etmeli bor indi? Näme etmeli bor öýdýäň? Men bujaga şişi ýöne goýman. Ondan bor-a, etdir ýöne hyrr. Äý, beýtmesene. Näme-de bolsa dostumyz, ýöne şoňa aýdaly. Aýdaly. Aýdaly gidip. Gitdik onda. Gitdik onda, näme beýtmeli? Ýör, aýdaly. Özüm ýylar Ependi aga, aýt muny. Özüm. Berekella, berekella. Ependi aga, aýt. Ine, ýorganyň. Asyl sen bar-a, gül diýen bolýaň, sül diýen bolýaň. Bir bar aňsat Ependiň ugruna çykypdyr. Ependi aga meniň oglum ed-äý, men seň guluň bolaýyn diýen boldy. Ependiniň ýanyna gaýdan bolup bar-a, bir gülli bizden geçip aýlanyp ýörsüň. Hawa, hawa, bar günä senden eken. Azap çekeli gelen özi. Äý, bize ogurlyk ýapýanam sen ekeniň. Hawa, hawa. Gelip bardan aýdýanam sen ekeniň. Senden bize dost bolmaz. Äý, oglanlar, beý diýmäňsene-ow, nähili? Näme, näme? Nähili? Gitdik-laý. Ýoldaş bolandan bolmanyň bar. Hawa, ýör. Äý, oglanlar, beý. Oglanlar. Dostlar bolmasa bolmaz-a toý edende-ow. Ependi aga, sen gaýrat et-de, şularam bir dogry ýola salmaga kömek etsene. Bor inim, seň üçin şu kömegi edeýin men. Ýör hany eşege atlanan Ýör, yzlaryndan ýör ýetmeli. Ependi aga. Hany men kowşum. Ýör, hany kowşum. Goý, bu adam şuny dogaýyn. Dostlar bolmasa bolmaz ahyry. Nähili adamlar? Hay, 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 meni yzyna beýdip barsak olam ýetmez, ýetmez, söz, bildiňmi? Haý, inim, dur, how! Dur, dur, Haý, netdik biz, how, dur! Beýtme daraw, nätdiň-leý muny?